Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, bir has tagazayı dini, din uğri, din diyanatın ösmekligine kömek bolsun diýip sizden bir tagazam bar. O da şu ki elhamdülillahi vel minne Mufti Abdullah Merdani awwaldan elhamdülillah fezai mecazide zähmet çekmeyenler Elbetde täzelikden bäri Hudaýa şükür öňküden-de beter el-ýagyny çermäp, ýek suýy bilen Instagram ýa başgaky fezaýy mejazilerde öz zähmetlerini başardygyndan artdyrygly. Oňam elhemdülillah Mufti sahyp bir şahsyky ilminde elhemdülillah öz nowunda bir şu mantygy türkmen sährada binezir adam we şujaaty gezek galsa, batyrçylygy gezek galsa, edermenligi gezek galsa, haky aýtmaklygy gezek galsa hem az bir adamdan bir kem getirjek adam. We görseň bir gaharjaň adam ýalakdyr, gaharjaňlyga öz jaýynda bolsa bolar, ýöne haky kabul etýän adamdyr, haky aýtsaň, ýalňyşyny aýtsaň, sen saňa sen garaçy ýa falan diýip durmar. Delil köketseň durup-da kabul etýän adamdyr. O suratynda elhamdülillah kemçiliksiz adam bolmar. Kän bir ýagşy bir dinde bir söýgüli sypat elhamdülillah şu musulman doganymyzda bar. We awalynda biz bilelikde görendir soň munazarada zatlarda bilelikde arkalaşyk edip Umyt Allah Taala öz towfigatyny mundan da beterräk bize artdyrsyn, jennetde ýoldaş etsin. Şu taýdan hemmejegiň tagazam şu ki siz başgaky dost-ýarlary da özüňiz inşallah hetmi follow ediň. Başgaky dost-ýarlara da inşallah şu märifi ediň. İnşallah ylmyndan kän peýdalanarsyňyz. Has-has mowzular eki Muhti sahib aýtýar. Elhamdülillah farsi zaban bilen aýdypdy, türkmen dilde de aýdypdy. We inşallah şonuň ylmyndan kän peýdalanarsyňyz. Biz Darül Iftaý Goşda biz elhamdülillah 2 ýyl okydyk. Takassus fykh Hanefini Muhti sahib şo bir ýyl izafa galyp Mufti Salis ýagny üçlenji mufti bolup şo taýda hytmet etdi we hem bir ýyl goşda ders berdi we suratynda elhamdülillah ders bermeklige gerek galsa-da meseläni tefhim etmeklige gerek galsa öz nowur nowunda bir elham binezir bir alymyň biri. Şo taý inşallah taala ähli haka kömekçi bolaýlyň. Elhamdülillah her bir tarapdan şu form çykyp dursa, arkalaşyp dursak, el ele bersek umyt bar Allah teberek we taala şu zähmetleň bereketine dünýe ahyretimizi abat etsin. We ähli haky türkmen sähraň bir insijama, bir wehdete, bir agzybirlige gelipde, nahaýat maksatlary Allah Tagalanyň razylygy bilen pygamberimiziň sünnetine ýapyşmak, ýapyşmaklyk bolsun ýani. Umyt bar, şeýle bir edermen, gaýratly bir dinsöýer jamaat ýüze çykypdy türkmen sährada. Elhamdülillah mantagada haky bilýän az däl, emma ýüze çykmaklyk gymmatly bir mydar. Umyt bar Allah Tagala ýüze çykarsyn. We şo jemaatyň nahaýat maksady Allah Tagalaň razylygy bolsun, Pygamberiň sünneti bolsun, ýumşak bolsun-da, aýtmaklykda, diýmeklikde, berhurd etmeklikde, sataşmaklykda, ýöne Allah Tagalaň razylygy bilen Pygamberiň sünneti bolan ýerlerinde o taýda gawşak bolmasynlar. Ýumşak bolsunlar, emma gawşak bolmasynlar etmeklikde, gaýym durmaklykda. Allah hemmämize towfyk bersin. Başyky dost-ýarlara tabşyryň. Ki inşallah taala şol arkalaşsak Allah taala inşallah hemmejigimizden umyt bar ki razy bolsun ebedi jennetde bile ýaşamaklyga towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.